Salam hormatly vatandaşlar. Здравствуйте, dорогие turkmenistanцы. Soňky maglumatlaryň içinde Haramdag Berdimuhammedov öz dogmatyny resmi ýagdaýda şo Pragunlaň tohumy ýalak ýygy derli şo ýurdun başyna prezident getirjekdi hakda inni resmi çykyş edip aýtdy muny. Ol bir ýyl bäri bular her gaýsynyň bir köşkü var. Her gaýsynyň bir boýungy var. Bular edenni edip ýörler. Biz bu zatlary görüp ýörüz. Emma milletin aňyna düşünjesine sığmasa da şu zatlary inni kabul etmek. Biz muňa bilen oňuşmalymy? Bizini näme muňa? Ha bolýa edeniň bolýa de, ýok onu diýmers biz. Şoň üçin oň ýeki özi bara beýtirip ýerden çykan nälerini bilsin. Bizini şu görün geçen ýollarymyzy Odola haram başı diýilen mara bir owadan nepeden geçirdi köp adamlary. Owadan nepeň içinde men özüm bolamdy. Şo taýda inni paltam daşa degip, şuň ölmesem ertir öler nip ýörkem, ahir gaharma men şuňa bara gargap başladym. Ýanymdakylar gorkdylar. Ha ýuwuş gelip beýdimi? Diýjek. Aňyrsy ölüm diýip aýtdym men. Millet, men size yüzlenýän, muň aňyrsy ölüm. Biz sesimizi çykarman otursak, aňyrsy ölüm siz göreňizakmy? Lewapda bolan hadisada bardymy şo tak? Hey kömek etdim millete. Inni olar kyn. Milletin şoňa bara sözem ýetenak, islegem ýetenak. Sebebi ýurt eline kızımlap saklap otyr. Hani Süleyman Tursunmaýew kim öldürdi? Gudasynyň ogly bilen ýanky öz ýanky ýegenleri proteinin dogan. Han Azat Isakov, ha? Azat Isakovy bir kanun çykardylar Moskwadan. Görýäňiz milletler şular günne bizim görüp ýören işimiz. Şoň üçin egerde biz şoňa garşy görüşmesek, muň peýdasy hiç açan bolmaz. Bu ýanky pagon göterýänler size de aýdýan. Siz öz ýanyňyzdan marap, ay biz onu eders, bunu eders ýansyňyz. Ýok. Şu milletin garip günýalak, siziň hem näçe baý ýaşasaňyz, barjak ýeriňiz şo garip çatmaňyz owadan nepedir. Şoň üçin millet agyny biriktirmelidir. Hemmesi bile bolup, şu diktaturan karşına, şu zalimin başına agzybirlik bilen görüşmeli. Siz seredin bu daşta görüňiz ki 500 000'a ýetdi ölen adamdan kabit ýok diýdi. Ha? Bir göz görtele edip ýören işini görýäňizmi? Indi seredin. Kur'an-ı Kerim'de yazılan söz var. Ha? Bir adamini öldürsün, bütün dünyanın adamsını öldürenle deňdir. Muň eden işler näme bilen deňep boljak? Şoň üçin biz hemmemiz agyny biriktirmeli. Şoň üçin biz görüşmäne öwrenmeli. Şol sebäpden men öz günüm bilen gelip ýören halyma ýurdun içinden çykdym. Ýurdun içinden men 65 ýaşymda çykdym. Gelişmede aýtdym, adamlar ýagdaý şeýledir diýre adam ýok. Şular bilen görüşde biz aýtdyk, ýani muny tasdiqlamamýarlar. Ýöne ahiri muňa biz bir jemlenip görüşjek bolsak, ondan muny çynymyz bilen ýapyşmaly. Şoň üçin men özümi prezidentlik dalaşgary hökmünde resmi ýylan edýän. Siziň hemmäňize ýüzlenýän, agzybirlik bilen jemleşip şu halkın başına gelen beladan dinelin. Maňa gollaw bermeňizi hem sesleňizi bermeňizi haýyş edýän sizden. Men eger näme edýänem bolsam, diňi halk üçin, halkyň behbidi üçin etjek. Sebebi men öz şahsy behbidim, şol behbidiň içinde men ondan aýry hiç açan görmegem, görmernem o behbidi. Halkyň haky var. Narod imeyt prava. Gaýdusuzlyk bilen alarsy muny. Adam yolu, adat yolu, atlanan eyvah, atlanan eyvah.